Men bir ene we men ýaşamak isleýärin. Hemme eneler ýalak, gorky içinde däl, geljegim barada arzuw edip ýaşamak isleýärin. Men çagalarymyň garyplykda däl, bol-elillikde gülüp oýnap, maşgalasynyň içinde ýaşamasyny isleýärin. Men çagalarymyň boýnuny burup biriniň elinde gara işlerde işlemegini islemeýärin. Men çagalarymyň bilimsiz bolmagyny islemeýärin. Men çagalarymyň uruşda ölmesini islemeýärin. Men bir ene. Men söz aýtmaga hakym bar. Meniň ýaşamaga hakym bar. Meniň göreşmäne hakym bar. Diňe özüm üçin däl, ertirim üçin, çagajyklarymyz üçin, bütin umytsyzlyga höküm edilen, Sezewar edilen çagajyklarymyz üçin meni dymdyrmak isleýärler. Meni öldürmek isleýärler. Men bir ene we men ýaşamak isleýärin.